Assalamu alaikum qadrli lesler ine şuun çıkışıma hoş geldiniz. Ine şuun çıkışımda şu geleceğimiz hakkında, bilim hakkında, iş hakkında ve şu pul hakkında bir aracık öz fikrimi paylaşmak için. Ne bilsiniz yani şu qadrli lesler şu hazır şu wagt ine biz özümüzde näme bir hupsuz arkaýyn ýoly saýlap öz geljeğimiz üçin şu wagtdan görüşmesek bizde geljekde ne-de bir gowy ýol galar, ne-de bir arkaýynlyk galar. Şoň üçin şu mümkinçiligimiz barka. Şoň üçin şu wagt mümkinçiligimiz barka. Biz öz geljeğimiz üçin görüşmeli. Öz geljeğimize mut toga bermeli däl. Ne bilsiňiz, biziň ene atalarymyz şu bizden öňkü pakalenya olar şu öz geljeğini gada satdylar, toga satdylar. Ine şuň bizem şolaň näme geljek hukmunda şo edilen saýlawyň, şol saýlanan bir saýlawyň netijesinde şu wagt kynçylyk çekip ýörüs. Eger şolar öz döwrüne göreşen bolsa mümkin bu wagt belli bir derejede erkin Türkmenistanda ýaşamadygymyz ahmal ahmal ýöne ünýälde. Ondan qadrli lesler şu pikir etýänler. Bizde gowy geljek gurmak üçin, bizde şu kanun boýunça ýöreýän geljek gurmak üçin, bizde pul ýaşajak ýeriň, ýyjek bir naharyň boljak, geljek gurjak bolsa biz şu okumaly. Şu okudan başga hiçlik ýol ýok. Biz düşünýärler ine dil öwrenmeli bolsa dil öwrenmeli. Biz ine şu näme computer science öwrenmeli bolsa onu öwrenmeli. Biz artificial intelligence öwrenmeli bolsa onu öwrenmeli. Biz kanun zat öwrenmeli bolsa onu öwrenmeli. Mehanika, molumçylyk ýa-da edebiýat senek şu gerek bilimi biz öwrenmeli. Ve düşünýärler indi açyk bilen azady bar, kaýyl bolmalylar. Biz bara ömürlük garişde işläp gezip bilmerse, bir gün biz gowy işte işlemeli boluruz. Bir gün biz şu näme-de bolsa bir düşünýärler näme manager bolmalylar. Bir gün biz düşünýärler kompaniýanyň başlygy bolmalylar. Bir gün biz şu karhanyň direktory zady bolmalylar. Ýöne ömürlük ofisiant bolup işläp bilmerse dogrymy? Ömürlük garişde işläp bilmer. Şoň üçin näme iňol manada şu wagt biz hakykatdan hem garişde işläne bolýar. Her bolan wagtymyzy ulanyp öz şu işimizi ýokarlandyrmaly, öz iş derejemizi ýokarlandyrmaly we şu näme has ýokary derejedäki işler etjek bolmaly. Ondan soň qadrli lesler ine şu pul hakynda aýtsam, ine men Türkmenistanda bolan wagtym mara şu kellämde guýýardylar da ay ine garipler, näme baýlar, erwet, garip, hawa biz garip ýöne biziň ýüregimiz gowy, hawa biz garip ýöne biz gowy adamlar zat dip şonýaly näme kelläňi näme brainwash etýärler da. Şu açyk ulan adam mara biziň hiçlik garip bolmagymyza peýda ýok. Sen baý bolum gowy adam bolup bilýän. Emma sen garip bolup gowy adam bolsaň, onda sen bir näme doktora gitjek bolsaň o puluň kim tölemeli? Sen bir ýaşamana jaý satyn aljak bolsaň puluň kim tölemeli? Sen başga ýurda siýasat etjek bolsaň sen puluň kim tölemeli? Sen puluň hiçmem töläp bilenok, dogrymy? Sen özüň tölemeli. Eger sen puluň bolmasa, onda demek sen hem şoňa töläp bilenok. Ana şoň üçin qadrli lesler onýalak näme onanmaň şu kabul etýän wara bir ne pikir edip görüň. Ay hawaýna bize bir çörek suw bolsa bolar dip onýal pikir etmeň. Ol pikir men pikirimçe ýanglys da biz näme? Biz has gowdurmuşa münasip. Biz has gowy derejä münasip. Biz has gowy ýurtda ýaşamaga, biz kanuny işleýän ýurtda ýaşamaga münasip.
Düşünýäňizmi? Bizler bir azacık näme padaçka berilýän unya zatlary kabul etmeli ýok. Biz şu kanun boýunça, biz iş boýunça, biz finans ýagdaý boýunça, şu pul boýunça bir maýa boýunça gowdurmuş üçin görüşmeli. Bir azacık bolsa hawa milliarder bolmasak, iň bolmanda biz gowdurmuşda ýaşar. Iň bolmanda biz doktora ödemize pulumuz bolar, iň bolmanda bir hepdeden, aýdan bir gelek restorana da gidip nahar ýeriz. Iň bolmanda biz bir adama bir näme gowy adam derejesinde jaýda ýaşar. Barakda bir komnatda jaýda däl, ýok. Bir adam derejesinde gowy, bir dynjar boljak, illere görkezip boljak jaýda ýaşar. Ana şoň üçin hawa şu adyjam bolsa bar ya, biz öz münasip zatymyzy galdyralyň. Adyjam bolsa biz bara padaçka kaýyl bolman has bir gowdurmuşda ýaşamak üçin şu gowdurmuşy talap edip başlaryň. Biz ilk bilen özümizden şu gowdurmuşy talap etmeli. Biz ilk bilen köp işlemeli, köp okumaly, şu gowdurmuşy islemeli. Ondan sonra biz hökümetimizden talap etmeli. Şuna bize kanun mümkinçiligini beriň, bize erkinligi beriň, bize azat siýaset etmegi beriň, bize zagran pasporty beriň, biz Türkmenistanda ne partiýa açylyň, bir hereket türedeliň, bizine kanuny şu hak hukuk goraýan gurum açylyň, hereket türedeliň. Şonýalak zatlary bizine nesip bolsa geljekde de kabul talap etmeli Türkmenistan hökümetine. Hawa. Bolmasa häzir bara, hawa ine padaçka kaýyl bolsaň bara, olar gitdiçe azalyp bara iňsoňda şo padaçkany bermeýärler. Olar iňsoňda şo padaçkany bermeýär. Sebäbi bara şu ilk başda biz uğraştırdık da bizim hökümetimiz şonýalak. Hawa sen şo hereket etdiň, men hissetdiýemok, sen ol hereket etdiň, men hissetdiýemok. Sen bu hakkımızı elimizden alyan, ben hissetdiýemok, sen ol hakkımızı elimizden alyan, ben hissetdiýemok. Odan netijede ne şugunky ýagdaýa geldi. Bolmasa ýadyňyza düşýän ýangy Türkmenistan ine özü garaşsylygyny alanyna bizde demokratiýa debady, bizde Türkmenistan üçin agzybirlik kerek edemadi, bizde Türkmenistan hökümet ministrleri şu ministrler näme Abdukliýew ýalak şu hökümete karşı näme kritikalar edip bilýärdiler. Ýöne hawa Türkmen halky şol mümkinçiligi muttoga satdylar we şuňky ine biz şu ýagdaýa geldik. Şoň üçin hawa şoň üçin ine şol tarihimizden sapak almaly. Tarihimizden sapak almaly we tarihimizden ýalňyşlyklaryny täzeden gaýtalamaly däl.